diagramma barada düşünjü. Diagramma islenlik maglumatlaryň esasyna gurulýar. Şol bir maglumatlary esaslanyp bir näçe türlü diagramma gurup bolar. Diagramma sanlaryň tablitsasy hökmünde berilen maglumatlary virtual görkezmek usulydyr. Howy dizayn diagrammasy bilen maglumatlary görkezmek oňa has howy düşünmäge kömek edýär we köplenç zatlary şartlaşdyryp biler. Susanna diagrammalar köp sany maglumatlary görmek, bu toplumlaryň biri bilen nähili baglanşýandygyny görmek üçin ören peýdadyr. Diagrammany şalt öğretmek bilen diňe fanlar toplumy bilen amala aşyrmak mümkin däl diýen ýaly prosesiň uğurlaryny we uruşlaryny tespitläp bolýar. Diagrammalar iş sahypasyndaky fanlary esaslanýar. Adatça diagrammalarda ulanylýan maglumatlar bir sahypada ýa-da aýratyn faýlda ýerleşýär. Ýöne bu asla zerur däl. Bir diagramma islenip bir iş sahypasyndan we hatda islenip iş depterçesinden maglumatlary ulanyp biler. Diagrammalar öz içine alan maglumatlary düşündirmegi, aňsatlaşdyran görnüşde düzülmelidir. Excel türlü görnüşlü diagrammalary döretmäge mümkinçilik berýär. Diagramma görnüşläriniň fanawy we her görnüşe laýyk gelen kiçi görnüşläriniň fany görkezilýär. Bir kiçi görnüş esasy diagramma görnüşiň ýük kömegi. Stavka menyusyna giremizde Excel programmasyndan şurada täze faýl durýar. Stavka menyusyna giremizde diagramma topary açylýar. Diagramma topary şunda şu düğmeye basamyzda bir de diagrammalaryň doly sanawyny görkezýär. Diapazon belirleyip ondan sonra. Neyse diagramma giremizde diagrammalaryň görnüşläriniň sanawy şeklini birinji последний, yani info kullanılan diagrammanyň sanawyny çykar. Ýa-da wagtda bizde info kullanılan şutaýda şu görýänimiz. Ondan şablon. Ine şablon barada da indiki mail namamyzda serip geçer, düşündiren nähili şablon döretip bolýar. Nirde saklanan edilen şablon nähili formatda bolýanlygy barda aýratyn düşündiren. Ondan ine başlaýar histogramma. Şu ýerde histogrammasy gruppirovka diýip görnüşler bar. Ondan histogrammasy накоплением, histogramma yani нормированная гистограмма с накоплением. Ýa-da объёмная гистограмма с группировкой. Ondan объёмная гистограмма с накоплением ve объёмная нормированная гистограмма с накоплением. Hemde infanksi объёмная гистограмma. Yani şu histogramma diagrammalar toparynda şoň özünde hem 7 sanyk görnüşini hödürleýär histogramma. Onun ikinci görnüşi, grafik görnüşi, yani grafik liniya diýip bar. Birincisi, onun ikincisi grafik с накоплением, üçüncüsi нормированный график с накоплением, dördüncü grafik с маркерами, onun beşinci grafik с маркерами и накоплением, onun altıncı нормированный график с маркерами и накоплением, yedinci объёмный график. Üçüncü görnüş, krugovaya, yani tegelik görnüşünde. Krugovaya birincisi adat krugovaya ile ikincisi объёмная krugovaya, üçüncü вторичная krugovaya, dördüncü вторичная линейчатая, ondan sonra beşinci кольцевая. Diagrammalar toparının dördüncü görnüşü diagramma линейчатая, yani birincisi линейчатая с группировкой. İkincisi yerde линейчатая с накоплением. Üçüncü нормированная линейчатая с накоплением. Dördüncü объёмная линейчатая с группировкой. Beşinci объёмная линейчатая с накоплением. Ondan altıncı объёмная нормированная линейчатая с накоплением. Yine beşinci diagramma görünüşü с областями. Yani birincisi şu с областями, ikinci с областями и накоплением. Üçüncü görünüşümüz
нормированными с областями и накоплениями. Dördüncü görünüş, объемные с областями. Ondan sonra, beşinci görünüş, объемные с областями и накоплением. Altıncı, объемные нормированные с областями и накоплением. İndiki diagramamızın görünüşü, yani точечная, нухотloy. Birinci точечная ile ikinci точечная с гладкими, кривыми и маркерами. Üçüncü görünüşü, точечная с гладкими, кривыми. Dördüncü görünüş, точечная с прямыми отрезками и маркерами. Beşinci точечная с прямыми отрезками. Ondan sonra, altıncı пузырьковая. Yedinci объемная пузырьковая. İndiki görünüşümüz биржевая. Yani биржевый самый высокий курс, самый низкий курс, курс закрытия. Yani биржевая birinci ikinci биржевая olan şolar alıp gidiyor. Adi o üçüncü dördüncü биржевая. Поверхность indiki объемная поверхностная. İkinci бесцветная объемная поверхность. Onun контурная, бесцветная контурная. Лепестковая. Birinci ikinci лепестковая с маркерами. Üçüncü. Заполнение лепестковое. Görünüşler öyle. Ondan indiki diagramın görünüşü дрововидная. Дрововидная birinci görünüşü var. Ondan indiki görünüşünde солнечные лучи. O da bir görünüşünde. Ondan sonra гистограмма. Гистограмманın özü var. Şeyde hem Pareto var. Ondan ящик с усами gidiyor. Yerinden kaskadная görünüşü. Hemen комбинированная görünüşleri. Комбинированный görünüşünde insan görünüşü. Гистограмма с группировкой и график tip var. Ondan sonra гистограмма с группировкой и график на вспомогательной оси. Üçüncü с областями и накоплением и гистограмма с группировкой. Dördüncü пользовательская комбинация. Bu yerde misal için diagramma döredilecek olanla aydalı fenlik tablica döredimde de birinci boylanlat tertip belgi. Misal için 3, 4, 5 tertip belgi. İkinci aydalı botlar misal için haridin adı. Aydalı misal için haridin adlarından kompüter misallar misal için Acer dip kompüter var, onun Lenovo kompüterimiz var, ondan sonra Toshiba dip kampanyalar var, yine de Sony, birim Apple, onda barcha kampanyalar onu deydi. Yani Apple. Endi şuların bahasını özümüzce bir takminen koyuyoruz. Misal için 2000 manat, 2100 manat deydi. Ondan sonra 2200, yine 2000 misal için. İstenip bakan özüm berip bilýän, ben berdi, öne misal görünüşünde. Indi şu yerde diagramma yani haridin adı hemde bahasını belirlemeli. Belirlemeden sonra şu yerde yani diagrammaların sanatını açacağız. Açılan pencerede diagrammayı kurgavaya alacağız. Mesela şimdi şu türde görünüşlü kurgavaya alacağız. Okey. Yani kurgavaya diagramma açıldı. Bir de yani şu taydaki haritlerin adına değişti. Mesela için Acer şu yerde görüp duruyor. Şimdi yönü şu tayda mesela için Lenovo'nun bahası aydadı diagramamızın şu tabliçanın yüzünü yapıp duramazsa biz şunun bahalarını şeyini görüp bilmeyse şu bahalarını diagrammanın yüzüne çıkaracak olsak ne şiiri kullanmalı. Tıçanın sağ düğmesine bakıyan açılan kontekst menüden добавить подписи данных söyleyeceğiz. Şu yadayda yine yüzüne bahalar çıktı. Yüzündeki bahaların ölçüğünü bulursanız görünür yani ölçüğü de öyle koyup biliyorsanız. Şunun benim tekstini formatıyla bilen renklerini götürülen. Yine diagramamız şu görüşümü tertipte kurmalı. Nazvani diagramı deyilen yerde diagrama ad verip bilen. Misal için harit. Harit dip ad verip.